Türkmenistan aralaşan soğuk hava akımının arasına şäherlerde we obalarda ýyladyş öpçünçüligi bagly problemler ýitileşip dowam edýär. Sähäriň köp gatly jaýlarynda ýyladys ulgamlaryny 20-nji noýabrdan soň işledip başladylar. Ýöne ýokarky gatlara ýylalyk barmaýar. Diýip Mara şäheriniň Mawtumly köçetiniň uruna ýerleşen köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylary Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykda aýtdy. Meteorjurnal Howa maglumatlary neşrine görä 15-16 dekabrda günortagy Nowar Türkmenistanyň howanyň temperaturasynyň hasy aşaklamagyna garaşlýar. Bu döwürde Mara welaýatynyň hem de Lewap welaýatynyň käbir sebitlerine howanyň giýje -8 -13 gradusa çenli, gündüz bolsa -1 -6 gradusa çenli sowamagyna garaşlýar. Şäher ýerlerine hususan köp gatly jaýlaryň ýokarky gatlarynyň ýaşaýjylary ýyladyş ulgamlaryna problemler sebäpli öýlerde elektrik energiýasy bilen işleýän tok peşleriniň peýdalanyp hatda nahar bişirilýän gaz ojaklaryny dowamly ýakyp goýup ýylanmaga çalışýarlar. Ýöne öýleriň elektrik üçinçiligi tok peşlerini götermeýär. Tok peç ýakylanda öýlerde ereýän simleriň ýyzy peýda bolýar. Şonuň üçin o toglar çala ýylandan soňra peşleri üçürmeli bolýar. Diýip Mara şäheriniň ýaşaýjysy aýdýar. Ýerli ýaşaýjylar soğuk jaýlarda özleriniň gyş eşiklerini gezmeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Tebii gaz serişdelerine baý Türkmenistanyň şäher ýerlerindäki köp gatly jaýlarda merkezleşdirilen howly jaýlarda, etraplarda we obalarda bolsa köplenç merkezleşdirilmedik öz başdak ýyladyş ulgamlarynyň peýdalanýar. Merkezleşdirilen ulgamlarda bu gazanlaryna suw gaýnadylyp ýyladyş trubalary arkaly ýylalyk berilýär. Howly jaýlarda ornaşdyrylýan öz başdak ulgamlarda bolsa kiçi bu gazanlar oturduryp otoglara çekilen trubalar arkaly şeýle-de her bir otogda oturdan ýyladyş batareýalary arkaly ýylalyk üpçünçiligi ýola goýulýar. Paýtagat Aşgabatyň ýylalyk üpçünçiligi Aşgabat ýylalyk tresti tarapyndan ýerine ýetirilýär. Welaýatlaryň ýyladyş ulgamlary ýerli häkimlikleriň hojalyk hyzmatlar bölümleriniň garamagyna bolýar. Adatyk radiosynyň habarçylary oba ýerlerine bu ýagdaýyň hasy kynaşýanyny aýdýarlar. Oba ýerlerinde adamlar tok gaz öçün ýagdaýynda odun ýakyp ýylanýarlar. Çetki obalarda gazyň basyşy pes. Heniz gaz turbalary çekilmedi köçeleriň ýaşaýjylary bolsa ilk bilen öz harajatlarynyň hasabyna gaz turbalaryny çekdirmeli bolýarlar. Diýip oba ýaşaýjylar aýdýar. Türkmenistan 6 aý çemesi dowam edýän güýz gyş ýyladyş mövsümi oktýabr aýynyň ortalaryna yglan edilýär. Döwlet medeniýeti ýokary derejeli hökümet resmiýetleriniň hem de welaýat häkimleriniň iş maslahatlaryna sarglanyp sebitleri idara karhanalaryň, bilim, saglyk goraýyş, sport we medeniýet maksatly binalaryň, şeýle-de ýaşaýyş jaýlarynyň ýyladyş ulgamlarynyň bökdönüşli işledilýändigini habar berýär. Ýöne özleriniň ýaşaýyş jaýlaryny ýylatmakda kynçylyk çekýän ýerli ýaşaýjylar durmuş deskalaryny hem kadar üpçünçüligini ýola goýulmaýanyny aýdýarlar. Günorta gün Nowar sebitde Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan oba ýaşaýjylarynyň bir näçesi idara karhanalarda işgärleriň öz ýanlary bilen tok peşlerini işe getirýänliklerini, şeýle-de mekteplerde okuwçylaryň sapaklarda gyş eşiklerine oturýanlyklaryny aýdýarlar. Sowetler döwründe ulanylmagy berilen mekteplerde ýyladyş ulgamlary kadaly işlemeýär. Diýip Maraly çeşmeler aýdýar. Olar mektebe çene çağlar baglaryna hem birmeňdeş problemlaryň saklanyp galýanyny, käwagt terbiýeçileriň işlemeýän ejelerden çağlaryny sowuk bolany öýde alyp galmagy, çağlar baglaryna goý bermedligi soraýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistana şäher we oba ýerleriniň köpçülikligini gazlaşdyrylmagy esasan garaşdyrlygyň ilk ýyllaryna durmuşa geçirildi. 30 ýyldan gowrak wagt berip peýdalanýan TV gaz infrastrukturalarının hiliniň yaramazlaşyp soňky wagtlarda turbalaryň çüýremegi könülüşen gaz geçirijilerden TV gazyň sızmagy ýaly wakalary duş gelinip başlany. Hünärmenler içerki gaz geçirijileriň sanynyň çykmagy netijesinde gaz basyşynyň peselýändigini, munyň netijesinde bolsa hojalyklary berilýän gazyň möçberleriniň azalyp ýylalyk üpçünçiliginiň bökdelýändigini aýdýarlar. Ýöne ýyladyş problemleri diňe bir çet sebitleri mahsus bolman Adatyk radiosynyň habarçylary Paýtagat Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň hem şeýle bökdönüşliklere sebäp bolýanlyklaryny habar berýärler. Ýa-ni ýakine çeşmelerimiz Paýtagatyň bagtýarlyk etrabyna ýerleşen bir garrylar öýüne ýyladyş problemleri barada habar berip uly ýaşly howsarsyz adamlaryň bu meselede öz ardy şikaýetlerini hiç kime eşitdirip bilmeýänliklaryny habar berdiler. Ýurdun günwatar sebitleriniň ýaşaýjylary hem birmeňdeş problemler bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Adatyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçysy sebitiň Balkanawat we Türkmenma şäherlerine bolup ýylalyk üpçünçiliginiň ýagdaýyny öwrenýär. Köp gatly jaýlara niýetlenen umumy ýyladyş gazanlaryna suwun basyşy pes. 40 ýyl odal çekilen suw turbalary ýarylyp, käwagt günüň dowamyny tas 10 sagatlap ýyladyş üpçünçiliginiň gaýtadan dikeldilmeýän halatlary bolýar. Diýip Balkanawat şäheriniň ýaşaýjysy aýdýar. Bu sebitde hem Edil Mara welaýatyna we beýleki welaýatlarda bolşýaly şäher ýaşaýjylary elektrik energiýasy bilen işleýän peşlerden peýdalanyp ýaşaýyş jaýlaryny ýylatmaga çalışýarlar. Balkanawat şäheriniň ýaşaýjylary bu sebitde hem öýlere berilýän tebii gazyň batyşynyň pes bolanyny aýdýarlar. Öýleri ýylatmak beýlede dursun. Hatta bir çaýnak suw 2 sagatda zordan gaýnaýar.
diýip yerli ýaşaýjy gady üçünçülüğünden şikayet edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary 2 hepde çemmet mundan dol bu sebäpden çäginden geçen içerki gady geçirjilerden tebii gadyň sızmagy sebäpli hojuluklara paýlanýan gadyň batyşynyň petelenigini habar berdi. Bu aralykda gady batyşynyň petelip ýyllyk meseleleri dowam edýän mahaly Balkanyň iri şäherlerine, käbir mekdepleri we hastaxanalara özbaşlyk ýylydyş gadynlar oturdulypdyr. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan büdjet işgärleri täze bu gadynlarynyň gaz bilen el nevit önümleriniň bir görnüşi bilen işledilýänini aýdýarlar. Mektep müdürleri velayet häkimligini ýüz tutup nevit öndürýän zawodlardan mektepleri ýylatmak üçin ýalňyş sorap bermegi haýyş edýärler. Diýip büdjet işgärleri aýdýar. Azatlyk radiosu ýyllyk üçünçülüğünden bagly problemler boýunça ýerli resmilerden tesbir alyp bilmeýär. Mary şäheriniň esasy bazaryna her gün ýerden döwlet bahasynyň çäkli möçberlerde satyp çykarylýan towuk eti uly islegden peýdalanýar. Et sewdasyna nowatlar emele gelýär. Yerli ýaşaýjylar şeýle azyk önümleriniň ardan bahadan döwlet dukanlaryna elmydama el ýeterli edilmegini soraýarlar. Göýük bazarda her gün ýerden 1 kilesi 18 manat 20 tengeden towuk eti satylýar. Adamlar ardan towuk satyn almak üçin ýerden sagat 6:00-dan başlap nowata durup başlaýarlar. Sewda 1 sagat dowam edýär. Diýip Maryly alaja aýdýar. Bu habarlar Türkmenistana azyk howpsuzlygy bilen bagly aradalaryň saklanyp galyp sewda pudugyny gödäwçilik edýän hökümet resmiýetiniň täzelenilmeginiň ýyzyanyna gabat gelýär. 15-nji noýabrda sewda toplumyna gödäwçilik edýän vice-premier Batyr Attaýew işde beren kemçilikler üçin wezifesinden boşadyldy. Şol bir wagtda sewda we daşary ykdysady aragatnaşyk ministri Begenç Goçmonlaýew hem işini ýitirdi. Hökümet başçylygynyň sewda pudugyny gödäwçilik edýän ornamasarynyň wezifesine Senagatçylar we Tereketçiler birleşmesiniň müdiriýetiniň başlygy Nöker uly Atagulyýew getirildi. Takminan ýerden sagat 8:00-dan 8:30-çenli towuk eti satylyp oturýar. Diýip Maryly alaja şäherde peýda bolan ardan towuk sewdasy barada gurrun berýär. Yerli ýaşaýjylar bu önümiň adam başyna 5 kilogramdan nobat ulalanyna bolsa, her bir adama 2-3 kilogramdan satylýanyny aýdýarlar. Käbir hojuluklar bir maşgaladan 2-3 adam bolup nobata garaşyp bir gedekde 10-15 kilogram towuk etini satyn alyp bilýänliklerini aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy nobata garaşýan adamlaryň arasyna köp mukdarda et satyn alýan adamlaryň esasan bu etleri sehel gymmat bahadan hususy azyk dukanlaryna satyp girdici gazanmaga çalışýanlyklaryny aýdýar. Hususy dukanlarda bu önümiň 1 kilogram gün orta gün nowar bulatyň sevit merkezine 24 manatdan satylýar. Bu 30 götürmüş çemeti gymmat bolýar. Şonuň üçin adamlar el ýeter bahadan azyk önümni bazardaky ýürüýti sewda tekçilerinden satyn alyp goýmaga çalışýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan beýleki bir alyjy towuk etiniň bahasynyň süňkli suretinden has ardan bolanyny, şonuň üçin öýler üçin amatly bolanyny aýdýar. Häzir süňkli sığır etinin iň ardan bahasy 50 manat. 50 manatda 1 kilo sığır etini alanyndan bu pulu tas 3 kilograma golay towuk etini satyn alyp 2-3 gün oňuşup bolýar. Diýip Maryly bir maşgala başı gurrun berýär. Ardan towuk etiniň sewdasy sebäpde goýun etiniň bahasynyň hem ýokarlanýan wagtlaryna gabat gelýär. Bu sebäpde dekabryň başlaryna goýun eti 40 götürüm gymmatlap 46 manatdan 64 manata çykdy. Şonda habarçylarymyz sığır etiniň bahasynyň sebäpde 60 manatdan durnukly saklanýanyny habar berdi. Türkmenistany häkimetleri ýer bayramçylyklaryň şol sana täzeýliň öňü tirosuna bazarlarda we sewda nokatlaryna azyk üçünçülüğiniň ýoly goýulmagyny aýratyn talap edýärler. Towuk etiniň nowatyna garaşan Maryly ýaşaýjylar şeýle üçünçülüğiniň diňe ýerden wagtlaýyn ýoly goýulmagyny däreýsem döwlet dukanlaryna elmydama el ýeterli edilmegini soraýarlar. Her gün ýerden adamlar nowata garaşmaly bolýar. Şu nowatlar näme gerek? Towuk eti her bir döwlet dukanyna ardan bahadan açyçan satylanyna bolmamaly diýip Maryly ýaşaýjylar aýdýar. Bileňler, ýaşaýan ýerimiziň golaýyndaky döwlet dukanyndan towuk gudyny satyn alardyk. Şol wagtlar häzirki ýaly uly nowatlar bolmazdy diýip olar belýär. Azatlyk radiosu Türkmenistana azyk howpsuzlygynyň ýagdaýy boýunça sewda resmiýetlerinden tesbir alyp bilmeýär. Russiya onarça ganyty raketa we dronlar bilen Ukrainanyň energiýa ulgamyna garşy giňgirimli hüjme amala asyrdy. Ýurdun gün ortasyndaky Odessa şäherinde ençeme partlamanyň sesleri eşidildi. Bu aralykda Kiýewiň regional resmiýetleri sebitde howa hüjümine garşy duýduruşlaryň işledilendigini aýtdylar. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski hüjümüň terror akty bolandygyny aýtdy we munyň Rus prezidenti Vladimir Putin'i diňe boş gurulmalar bilen taklap bolmajakdygyny äsgär edendigini belledi. Zelenskiýiň detlapky maglumatlary salgylanyp aýtmagyna görä, Russiya 93 tane raketany sol tanda Demiraz Koreýanyň öndüren azyndan bir raketasyny atypdyr. Ol raketalaryň 81-iniň urulyp düşürilendigini aýtdy. Şeýle-de Russiýanyň ýene
200 drony atandygyny sözüne goşdy. Ýurdun etaty energiýa operatory Ukrenerha hüjümüň netijesinde ýurdun energiýa üçünçülügini çäklendirmeleriň ornaşdyrylandygyny aýtdy. Hüjüm Ýewropada soňky 10 ýyllyklaryň dowamyndaky iň uly urşy toktatmak boýunça diplomatik tagallalaryň artdyrylan döwrüne gabat geldi. Bu Putiniň paraçylyk plany, ähli zady weýran etmek. Ol seýdip, milyonlarça adamy terrorda taklap, gepleşikleri isleýär dip Zelenskiy X sosial ulgamynda ýazdy. Soňky hepdeleriň dowamynda Russiýa Ukraina garşy hüjümlerini ýaýbanladýar we ýurdun gündor tebitlerinde haýallyk bilen öňe ilerleýär. Russiýa soňky hüjümleri bilen bagly beýanat bermedi. Mundan bir gün öň NATO'nyň başlygy Mark Rutte Russiýanyň lideriniň Ukrainany kartanyň ýüzünden tirip aýyrmagy maksat edinýändigini we soňu bilen Ýewropanyň beýlik tebitlerini ağırlaşyp biljekdigini aýtdy. Hüjümüň netijesinde ýeten ziýanyň gerimini badabat anyklamak başartmaýar. Nowotdaky gezek Ukrainanyň energiýa pudogyna giň gerimli hüjüm edildi. Hünärmenler ýurdun energiýa ulgamyny ýetip biljek oňoýsuz netijeleriň öňüni almak boýunça ähli zerur çäreleri geçirýärler diýip Ukrainanyň energiýa ministri Herman Haluschenko Facebook tahypasynda ýazgy galdyrdy. Ukrainanyň daşary işler ministri Andrei Sybiha Kiýewiň ýaranlaryna ýüzlenip Russiýanyň hüjümlerine garşy durup bilmek üçin gysgaly ýagdaýda has köp howa hüjümünden gorunç ulgamlarynyň uradylmagyny sorady. Şuň ýerden Russiýa Ukraina garşy giň gerimli raketa hüjümini amala aşyryp, etatan energiýa ulgamlaryny nysana aldy diýip Sybiha X sosial ulgamynda ýazgy galdyrdy. Russiýa Ukrainanyň energiýa infrastrukturasyny nysana alyp, şuňa meňzeş giň gerimli hüjümi 28-nji noýabrda hem amala aşyrypdy. Weýrançylykly darbalar sebäpli ýurdun energiýa üçünçülüginde uly bökdünçlikler döräpdi. 12-nji dekabrda Ukrenerha uly gerimli dikeldis işleriniň netijesinde energiýa hünärmenleriniň 28-nji noýabrdaky hüjümüň döreden weýrançylyklaryny aradan aýyrmak boýunça kem-kemden öňe ilerleýändiklerini ma'lum etdi. Russiýa 2020-nji ýylyň fevralynda doly gerimli urşy başladandan soň ýygy-ýygydan Ukrainanyň raýat we energiýa infrastrukturasyny nysana alýar. Moskwa bu hüjümlerini sowuk ağırlaşyp başlan döwri hasam ýygjamlaşdyrýar. Bu sebäpli Ukrainler eýäm 3-nji gysy uly kynçylyklaryň we energiýa bökdünçlikleriniň arasynda geçirýärler. Ukrainanyň energetika ministrliginiň maglumatyna görä, 2020-nji ýylyň oktýabryndan bäri Russiýa Ukrainanyň energiýa ulgamyny nysana alyp, müňden hem aşa darbalary urupdyr. Şu ýylyň hasabyna Russiýa 11 ýezek Ukrainanyň energiýa ulgamyna hüjüm etdi.